Türkmenistan'ın Matumrad Naqi Milli Saz Drama Teatrına Germaniyanın Berlin Döwlet Orkestr toparlanan konserdi boldy. Germaniyanın Berlin Döwlet Orkestrinin sonudu satarının konserdi medeni dynjaş ähmetli, ajaýyp şäre öwrüli. Bu ýerde ustad artistlaň, sazanlaryň, dirijorlaryň ukyp başarnyklaryny görkezmekleri arkaly ýakymlyk hemde owadan mukamlar ýangandy. Şeýle ajaýyp şäre ýurdumyzyň medeni durmuşyna öz bolşy öwüşgün şaýyp, iki şäheriň Aşgabatyň hemde Berliniň arasyndaky dostluk köprüsine öwrülýär. Oň geçirilmegi Türkmenistan mene dünýä döwletleriniň arasyndaky medeni gatnaşyklaryny giňeldirýändiginiň, netijeli iki tarapdan hyzmatdaşygyň puturanyrlýanynyň aýdyň suwutnamalarynyň biridir. Çykyş edemleri gahrman arkadamda hemde arkadagy gahrman serdarmyda sunuwatyň ösürilmeli hemde medeni hyzmatdaşygyň giňeldirmeli goşýan ägurt uly goşantlary, uly ähmetli iki tarapdan we köp tarapdan medeni tasamalary ýygylarly gollaýanlyklary üçin hoşallyklaryny beýan etdiler.